Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Bugün umydy ýyldaşymyz bilen konstitusiýanyň käbir üýtgeçik maddalaryny gürrüň ederiz. Geçen o gürrüň edipdiler. Şonuň birazrak o akıl dağları ýaly görkezip edelliýdik. Halmurad abi bilen, Ýeňiş bilen bilelikde çykyş etdiler. O umydy ýyldaşymyz, hoş geldin. Hoş bulduk Emine. Salam yurttaşlar. Ben gepleşmeye başlamadan önce bir açıklama yapmak istedim. Ben videolama aşağıya köp vatandaşlarımız, yurttaşlarımız senin özün, adın näme, Tuğçe'de Türk adı dep näme derler de bu yola başta giren vaktim normal olarak hem vatandaşımız menen başta korkyadım. Adım şunun için ütketdim. Başta Telegram grup başlık, WhatsApp grup başlık, şunda adımı Tuğçe dep koydum. Şunun benim Tuğçe kaldı ama menin özümün adım yurttaşlar Umida. Familyam Bekçanova, soyadım. Şunu aydınlanın kemine başlamasına. O indi raýat barada gürrüň ederiz. Adam we raýat barada ýyldaşlar konstitusiýada Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasy diýip hasap edilýän o ýazgylarda gyzykly neme geçýär. Şeýdi bu ekrana da alalım onu. Maddalar geçýärde ine şu taýdan görkezeli Türkmenistan konstitusiýasy durna web sahypadan girip görüp bilýäňiz. O şu taýda da näme ýazypdyr? O Serdar Berdimuhammedow diýär. Watan diňe halk bilen watandyr. Döwlet diňe halk bilen döwletdir diýär. Nireden tapýarlar bunu beýle nemelere. Soňam konstitusiýada aýratyn biriniň bir zaty ýazylmaýar. Onam belläp geçeli. Umuman şeýle içinde gatykan adam we raýat diýip bölümler geçýärdi. Indi adam kim, raýat kim, ýene näme diýilen bir entekleme bar soň bir deňeşdirme üçin hem şu taýa Türkiýanyň hem nemesine konstitusiýasyny aldyk. O deňeşdirers Türkmenistanyň konstitusiýasy ýalňyşmasam 27 sahypa. O Türkiýanyňki 74 sahypa ýyldaşlar. O ine tapawut şu taýdan görübermeli. Ine başyna alaly. Ine bularyň konstitusiýasynda hiç bir goşmaça at ýene bir zat ýazylýan däldir. Bar bolan zat şu şeýdi başlaýar. O başlangyç diýip. O artykmaç, goşmaça neme ýok. O bizimkilere geleli ine umyda ýyldaşymyza söz beren bir ýerlerini aýtjak, ondan soň şeýdip dowam ederiz. Ýyldaşlar sizden pikirleriňizi ýazsaňyz aşağı. Türkmenistan Konstitusiýasy 2. bölüm. Türkmenistanda adamın ve raýatyň hukuklary, azatlykları ve borçları. Şurada 25. maddeden başlar 2. bölümü. Türkmenistan'da adamın ve raýatyň hukukları ve azatlıkları, halkara hukukun umumy ikrar edilen kadalarına laýıklykda ikrar edilýär hem de şu konstitusiýa ve kanunlar bilen kepillendirýär. Ine şurada sorak emele gele adam kim ve raýat kim? Şu taýda da ýazylan adamyň we raýatyň diýär. İki aýrypdyrlar. O men belli oldum berde köp. Az şu okasanız yurttaşlar özünüz girip okasanız şurada hayran kalırız. O raýat nemesine o manysyny bilýäs, bir goýun sürüsine raýat diýilýär. O köneden bäri gelýän bir neme. Öňkü padşahlyk, sultanlyk döwürlerinde halka berilen at. Goýun ýaly bir neme status berilýärdi. Baras. Allah tarapyn ýa-da bilmedim. Ýokary güýç tarapyn saýlanmadyk adamlara raýat diýen ekenler. Indi Türkiýanyň konstitusiýasyna seretdik. Indi şu taýdaky nemesi hak hukuklar Türkiýede temel hukuklar diýip geçýär ine şu taýy. Ýyldaşlar.
Bu tayda da ikinci kısım. Bizde de edil şeylerek ikinci kısım diye. Yani bularda ikinci kısım birinci bölüm yine näme diýip bir de has çylşyrymly ve iziderli düzgün görünüşde de. Ya bularda o temel haklar, yani fundamental haklar ve borçlar diye ödevler. Borçlar hem halkın etmeli nemeleri hem beýleki edilmeli zatlar bolmaly. Umuman temel hak ve hürriyetlerin niteliği diye. Nitelik demek sıfatlandırmak ýaly bir many berýär. Indi başlayan nemesi herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir diye. Şimdi şu tayda yazmandır. Adam ve vatandaş deyip yine Türk nemesini aytsak da ya hiç bir yerinde geçe hiçbir yerinde deyip aytmayın şu 74 sahipalık nemenin içinde. Olam yine siyasi partiyalar ile bağlantılı bölümlerinde de siyasi partiya kurmak için Türkiye vatandaşı bolmak şerti var deyip yani bir nemeler geçýärdi manyda. Onun daşında ullakan vatandaş söznem kanur ulanlanok içinde. Ama bizimkiye gelsek bizimki de adamın ve raýatyň hukukları diye. Son şu başta mı neredeti? İkinci madde mi? Dördüncü mü? Dördüncü okayın. Aa, Dördüncü madde. Türkmenistanda cemiyetin ve devletin en yukarı gymmatlygy adamdır. Adamı goramak, goldamak ve ona hizmet etmek devlet, hekimiyet edaralarının baş vezipeleridir. Devlet, şu dördüncü maddanın ikinci böleği nemesi. Devlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Ve şahsiyetin erkin ösmeyi üçün şertlerinin döredilmeyini üçün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy el değirmezliğini, tebigi ve ayrı başkan ayrı galanmaz başka galınmaz hukuklaryny goraýar. Her bir raýatyň konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstünde yüklenen borçların yerine getirilmeyi üçün devletin öňünde jogapkärdir. Başında adam dep geçýär, üçüncü böleğinde raýat dep geçýär. Dördüncü maddanın. No. İldeşler şey dip bilmedim ya. Näme sebäpden beýdip ýazypdyrlar, ýörüýte ýazypdyrlarmy ýa-da samsyklyklarynyň mı şey dip ýazýarlar. Yani o şeyle bir nemeler var içinde. Ne? Bir seretsen adam diye bir seretsen raýat diye. Soň şu taýda ýene bir yer bardy. Den hukuklu diýen ýalak mı? Haýsy? Nereden bilmedim. O haýsy yerindeti şondan bir neme deli. Bir dol, bir düşnükli bolar ýaly. 28. Şu 27. maddany sen bir göz menem okayın. Adamın ve raýatyň hukuklarının ve azatlyklarynyň gösteren hereketi bardır. Olar kanunların manysyny, mazmununu ve ullanylmagyny kanun çıkarıcı ve yerine getirici hekimiyetlerin yerli öz-özüni dolandırıç işini keskitleýär ve adyl kaziyetlik bilen üçin edilýär. Soň Şu bir neme bardy bir o den diýen ýaly adam we raýat. Ine şu taýa. Türkmenistan adamın ve raýatyň hukuklarynyň ve azatlyklarynyň deňligi. Ben şurada yaman dikkatimi çekti de yana sana nem ettim. Adam bilen raýatyň arasyndaky deňlik näme demek? Näme dedin sen Türkçesini? Eşitlik dedin, doğru mu? Eşitlik bolmaly. Hawa. Indi İzin okuyayım. hawa. Hem milletine, teninin rengine, cinsine, gelip çıkışına emlek hem vezipe ýagdaýyna, yaşayan yerine, diline, dini garaýşyna, siyasi ynam yktydarlygyna ýa-da gaýry ýagdaýlara garamazdan adamın ve raýatyň, kanunyň ve kaziyetiň
adamın ve rayatın, kanunun ve kaziyetin önündeki dengliğini kepillendirir. Hmm. Adamın ve rayatın, kanunun, kaziyetin önündeki dengliğini Ha. kepillendirir. İki gezek geçe berdi denglikte. O. Indi adam ve rayatın o kanun ve kaziyeti öňdäki deňligi. Indi bu bir adam bar, indi näme diýmek bolýar? O indi umyda bilen o merdanyň o kaziyeti öňünde deň diýär-de. O näme diýmek bolýar? Ha, indi bir ýurdun ýurtdaşlary ýa-da watandaşlar diýen düşünikli bolar ýaly. Bir ayrı bir näme bölünmeýär-de. Kişi diýip geçilýär, kişi. Köplenç kişi diýip geçilmeli. Bu taýda o ýöreýte aýratyn alypdyrlar. Adam we rayat diýmek iki san näme bar bu taýda? Ýagdaý bar. Iki aýratyn topar bar. Adam var, rayat var. Terminal soňlany okaýan hasta kısıklı yerler var. Aha. 31. madde, 30. madde okaýan. Berde adam hakkında geçýär. 30. Aha, 30. madde. Aha. Hukukların ve azatlıkların amala aşırılmağı beýleki adamların hukuklarını ve azatlıklarını şeýle hem ahlak kadalaryny, kanunun talaplarını, cemiyetçilik tertibini bozmalı däldir. Milli howpsuzluğa ziyan yetirmeli däldir. Adam bunu adam hakkında yazılan bu. 31. madde her bir adamın öz atabraýyny ve mertebesini goramağa hukugu bardır. Hiç bir zat şahsiyeti mertebesinin pesedilmeyi için esas bolup bilmez. O Bu adamın adam hakkında yazılan. bu taýda adam barada gidýär o. Ýa-ni ýokarlarda bolsa ýa-ni adam we rayat diýe aýrýar. Rayet haklarından var. Rayet haklarına ortak verin hazır. Ben de talep aldım. Oturup Mehmet. 39. madde. Her bir rayatın Türkmenistan'ın çayında erkin hareket etmeye ve yaşayacak yerini saylap almaya hukuku vardır. Ayrı ayrı çeklere girmeyin, şol çeklerde hareket etmeyin, çeklendirilmeyi dine kanun esasında bellenip bilinir. Yine bu rayet hakkında. Adam hakkında çok madde var. Rayet hakkında az 43. madde. Rayatlara kanunda bellenilen tertipte yığnanışıkları, yürüyüşleri ve beyleki köpçülükleyin çevreleri geçirmek azatlığı kepillendirilýär. 44. madde. Rayatlar konstitusiyanın ve kanunların çeklerinde hareket eden esası partiyalar ve gayri cemiyetçilik birleşiklerini döretmeye haklıdırlar. Rayat. 45. madde. Türkmenistan'ın rayatlarının cemiyetin ve devletin işlerini dolandırmalar, göz gönü şeylerde erkin saylanan vekillerinin üstü bilen gatnaşmaya hukuku vardır. Hava bir okap geçiver ele o. 46. madde. Türkmenistan'ın rayatlarının devlet, hakimiyet edaralarına ve yerli öz-özünü dolandırır edaralarının saylamaya ve saylanmaya hukuku vardır. Türkmenistan'ın rayatlarının öz hukuklarına ve hüner tayarlığına, layıklıkta devlet kulluğunun ve el yeterliğine denk hukuku vardır. Son yeni rayat. 51. madde. Her bir rayatın yaşayış cayına ve abadanlaştırılan yaşayış cayını almakta ya da edinmekte ve özbaştaki yaşayış cayını kurmakta
Devletin goldawuna hukuku bardır. Hı hı. Yaşayış cayı elde edilmezdir. Yaşayış cayında yaşayan adamların erkine karşı ya da kanunu esaslar olmasa hiç kim yaşayış cayına girmeye ya da onun elde edilmezliğini başka bir yol bilen bozmaya hukuku yoktur. Adamın öz yaşayış cayında kastet ekmeklerini korumaya ve hukuku vardır. No. Şöyle çevireyim de Adam Adam hakkında yazılanlarını okuyup geçeyim ya biraz çukuşlar hakkında nemeden mi? O indi adam hakyndakylar okaýaly, o emmes bir neme bolsun. Hı. Adam hakkında 13. madde. Devlet adamın ve cemiyetin behbitleri iktisadi işi düzgünleştirmeyi amalaştırıyor. Ehli halkın abadanlığına durnuklu ösüş üçün ediyor. Umuman döwlet adam üçin hyzmat edýär diýär bu taýda. Adam kim şol adam kimke? Raýatam barda, raýata düşnükli, ýani halka raýat diýerler. O düşnükli adam kimine? 26. madde. Adamın hukukları ve azatlıkları elde edilmezdir. Hem de ayrı baş kalınmasızdır. Konstitusiya ve kanunlara layık gelmeyen bolsa adamın hukuklarını ve azatlıklarını çeklendirmeye hiç kimin hakkı yoktur. Şu maddeler birazcık dikkat edin yazılan zatlar hem berde okuyup geçeceğim de ama kök nemeler kafasına göre yazdılar da Türklerde kafasına göre yazdılar mı? Şunyalı bir nemeler var berde. 30. madde hukukların ve azatlıkların amala aşırılmalı. Böyle ki adamların hukuklarını ve azatlıklarını hem ahlak kadalarını, kanunun talaplarını ve cemiyetçilik tertibini bozmalı deldir. Milli hopsuzluğa ziyan getirmeli deldir. 31. madde. Her bir adam öz atabrayını ve mertebesini koruma hukuku vardır. Hiçbir zat şahsiyetin mertebesini edilmeyi için esas bulup bilmez. Temine men şu 31. madde dikkatim çekti. Dün Sapara bilen gepleşetizlere şöyle aeroporta giren vakti adamın mertebesini yani rayet tepkilerde adam hakta yazılan bunların mertebesi bozulmasın. Rayetler şu havalimanına giren vakti aeroporta çok vatandaşın mertebesini bozuyorlar. Şo taýdan başlaýar. Ýa-ni çykjak wagtam iň soňky ýer şo taý mertebesi bozula. Gelen wagtam ýene de şo taýdan başlaýar mertebesine o. Berde adamların mertebesi bozulmaya ama rayatların mertebesi bozuluyormuş. 32. madde her bir adamın yaşamaya ve onu amalı aşırmağın erkinliği hukuku vardır. Hiç kim yaşamaya bolan hukukundan mahrum edilip bilinmez. Her bir adamın erkin yaşamaya bolan hukuku devlet tarafından kanun esasında koralıyar. Ýa-ni adamky her türlü goralýar. Ýa-ni o geçýär şuňa benzeşmekde. Gaýta gorapdyrlar. Şunu çaydıran dikkat edin köp nemeler yazılan berde. Rayatları hiçbir önemli zat yok, kanun madde yok. Ama adamlara önemli kanunlar, maddeler yazılan adamlar hakkında. Kanuna takık 33. madde. Kanuna takık layık gelmeyen bolsa adama iş kesilip ya da ceza verilip bilinmez. Hiç kim gıynamalara, zorluk ulanılmağına, zalimlik, adamkerçiliksizlik ya da adam mertebesini peseltmek bilen yüzlenilmeyine ya da ceza verilmeyine şeyle hem onun razılığı olmasa lukmançılık, ılımı ya da başka tecrübelere sezavar edilip bilinmez.
Adam dinge kanunda takip görkezilen esaslar bar bolan halatında kaziyetin kararı boyunca ya da prokurorun sanksiyası bilen tutsay edilip biliner. Gayri koymak bolmayan hem de kanunda takip görkezilen halatlarda ihtiyarlı devlet edaraları adamı bağıtlayın tutup saklamaya haklıdırlar. Aa, 34. madde. Her bir adamın cinayet etmekte günahliliği kanun esasında subut ediliyence ve kaziyetin kanunu güce giren hükmü bilen anıklayınca ol günahsız hesap ediliyer. hmm. Özleri hakta bu. Şeyler olmalı. Hiç kim özünün günahsizliğini subut etmeye borçlu değildir. Ha. Al sana. Yani rayetleri soraksız iyideksiz. Seni türmeye basarım Tamam. deyip entek kapıyını demeden de Tamam. akıllı ol seni türmeye basarım diye. Bular olsa o emme taraflayın koral ya. Günahliliği barada dören aradan ayrı bolmacak şüpheler ayıplanyanın peydasına çözüler. Hmm. Emme zatların peydasına çözülüyor şans. 35. madde. Her bir adamın erkinliğe ve şahsı eldermezliğe hukuku vardır. Hmm. Adam dinge kanunda belirlenilen tertipte kaziyet tarafından günahlı değilip bilinen ve iş kesilen halatında cinayet cezasına sezavar edilip bilinir. Al sana. Oo. O rayetleri olsa sen o tayda yaşap bilirsin, öyün olup bilir diye. Evet. Öy, Ondan öy, başka yine o öye ruhsat velayetlarda bir veriptir. ayda geçirmeye kemine. Ha. Praktikasını başka Ha vilayete o gidip mesela Aşkabat'a gidip praktika durup bilmeyen. yok propiska durmak anırakta dursun geçenlerde. Gurun veriyorlar. Aşkabad'a girecek vaktin velayetten gelen olsam diye. Şu 50 manat mı? Şön yaz sutkasını 50 manattan alyamışlar. Bir zatlarmış. Şeyle bir nalog koy yani kendiler. Aha şöyle bar şu yazılıp geçilir şuna dikkat etseniz hazır. Ben Aa. o kadar. 37. madde. Her bir adamın şahsi durmuşunun el değirmezliğini, şahsi ve maşkala sırlarına ve onları eden ettilikler katışılmağından, şonun yalda hat haberlarının, telefon gepleşiklerinin ve beyleki haberlarının sırrını saklamak, düzgünlerinin bozulmağından koranmaya hukuku vardır. Hmm. Ha. Yani telefonda, bunların telefonunu hem görmeye hakları yokmuş. Ama Hava rayatları hakları var. yo buların kıynağı görüp bolany rayet çoň üçin alıp seyrediýärler-de telefonu. Siz de adam däl, siz rayet kategoriýasynda şonuň üçin telefonuňuzy barlarsy diýe. 38. madde. Adamın özünün razılığı bolmazdan onun şahsı durmuş barada malumatlarının yığınalmağına, saklanılmağına, pedalanmağına ve yayramağına yol verilmeyer. Ha. Ine. 41. madde. Her bir adam özünün dine garayışını öz başta keskitleyer. Onun yeke özü ya da beyleki adamlar bilen bilelikte İslam dinine uymağa ya da hiçbir dine uymazlığa, dine bolan garayışçıları bilen bağlanışıklı ınam iktikatlarını beyan etmeye ve yayratmaya, dini dertlere berce edinde gatnaşmaya haklıdır. Hawa indi ýanky Wahabilik meselesine gelele. O menem şunu açacaktım. O indi ýanky Berdimuhammedowlar Wahabi. Dogry dälmi? Açaçan Wahabi. Ve hemme nemeler hem şoňa gawat gelýär. Edýän hereketler hem pikirlenşem. Wahabilikden hiçbir neme ýeri ýok. Indi olar Wahabi bolup bilýär. Beýleklerim Wahabi bolsa bolanokmuş mysal üçin. Neçe adamla kamal gitti. Neçe adamla Hawa tuttu. ýanky däl bolsa da Wahabilikden habar bolmayan adamlar hem türmäň içinde oturýardy. Ýöne özleri bolsa Wahabi. Seýa olar özlerini adam görýärler.
O kanunun Haja gitgelerler kemine. hava o kanunun bize değişliyor. Biz näme dine inansak, näme etsek, o hakkımız var ýöne raýatyň yok diye. Bolýan zady. Dowam edibereli. 42. madde. Her bir adama pikir ve söz azatlığı kepillendirýär. Hiç kimin adama öz fikrini erkin beyan etmeyi, gadağan etmeye, şonun ýalda onu kanuna laýıklykda ýaratmaga peskel bermeye hukuky ýokdur. Ine berde aeroportda geçjek wagtyň o bir näçenji ýyllarda bir 3-4 ýyl bolandyr muňa. Bir ayal maşgala näme etdi? Söz azatlygyny kullandy. Hawa. Näme etdiler? Şunu yokladylar. Ýok etdiler. Yine bu zatlar ýöne şo taýlardan başlady. Yine şol aýalyň şo taýda çykyş etmegi. Ýa-ni soňky nemelere de gatul peýdasy bolandyr adamlara. Soň bu öň açylyp gitdi, o gorku zada ýok. Raýatlykdan hem ine çykyp dursa ýuwaş-ýuwaşdan. Olar açaşan raýat edipdirler halka. Kızıklı. Ýöne bu madde. näçinji madde? 47. Aha. Bulam kızıklı. 47. madde. Her bir adamın telekeçilik ve kanunda gadağan edilmedik gaýry ykdysady işi üçün öz hukuklaryny we emleğine erkin peýdalanmaga hukuky bardyr. Raýatlaryň näçem bir iş ýerleri ýapyldy. Näçem bir iş ýerleri elinden alındı. Bu taýda da şonu näme diýäýine aşağı 48. maddada da şo geçýän eken. O hususiýetçilik hukuky kanun bilen goralýar diýe her bir adam eýetçiligine, emläginiň bolmagyna, emlägini öz başdak şeýle de beýleki şahslar bilen bilelikde ýa-ni näme üçin raýatlar diýmendir o ýöreýtine. Etmäge, ondan peýdalanmaga we ona yktyýar etmäge haklydyr diýe. Benim pikirimçe Hramf ýazan wagtda şoňa görä ýazan olaýmasa bu zatlary. Göz görünüp duran bu. 49. madde. Her bir adamın zähmete öz isleğine göre hüner, kär ve iş yerini saýlap almaga zähmetiň sagdyn we hopsuz şertlerine hukuky bardyr. Mecbur zähmet ve çağa zähmetiniň yaramaz görnüşleri gadagandyr. Hakkına durup işleyen adamların öz çeken zähmetiniň möçberini ve hiline laýyk gelýän hak almaga hukuky bardyr. Bu hakkın möçberi döwlet tarapyndan bellenelen iň pes zähmet hakkynyň möçberinde az bolup bilmez. Raýatlaryň çağalary işlep ýürýänler köp, taçka sürüp ýürýäni bar. Çağa paxta terip ýürýäni bar. Yine bu taýy 50. madde daha samyzlykly eken. 50. madde. Her bir adamın dynç almaga hukuky bardyr we şol iş hepdesiniň çeklendirilen dowamlygynyň bellenilmeginden her ýylky töleýi zähmet ruhsatlarynyň her hepdede dynç günleriniň berilmeginden ibaratdyr. Döwlet adam üçün dynç almaga we boş wagtyny peýdalanmaga amatly şertleri döredýär. Döwlet adam üçindir diýe slogany. Bular şo ýöne ýere nemeden oklar, ýa-ni döwlet adam üçindir diýip ýa-ni Gurban ulyny çykardylar da orta. Konstitusiýany hem şoňa görä şekillendiren bolmaly bular. Berde şu gelip çyka bu ýazdyda. Ýa-ni o raýatlaryň hem nemesi bir yatıp durar ýeri bolmaly diýe. Ol nemede de var. Ol ýa-ni Müsürde faraonlaryň döwründe de yatmana yer, soňra günlük iýip içkisini berýän ekenler, şeýdi piramidalar gurýan eken o ýa-ni şol
O hierogliflerde, tapılan nemelerde, yazılarda, şu zatlar açaçan yazılıda eğer işläp duran wagtda ölse, olaryň aslında birazrak ýene ýokaryrak, ýene işläp iş yerinde ölse, soň şonuň çağasyna ulalýança ýa-ni neme günlük iý içkisini berýän eken. Faraonlar. Bular faraonlardan beter. Tamam. Şeýle ýanky kanunlary bar, hak hukuklary aýratyn. Gyzykly. 52-nji madda. Her bir adamın sağlygyny gorap saklamaga, şol sanda döwlet saglyk goraýyş edaralarynyň hyzmatlaryndan muht peýdalanmaga hukugy bardyr. Töleýle lukmançylyk, tebipçilik hyzmatyny etmeýe kanunda bellenlen esaslarda we tertipde ýol berilýär. Hmm. Haýsy nerde bar, kaýsy raýat gidip muht peýdalanýar? Hmm. Yok, o mutsat yok gidiyen. O pul sorap durlar. Aa, kızıklı. Ee, Şöylece bellep alıp, köp izi köp alıp okasaňyz alan medeniýet sungat hakynda gidýär. Köp zatlar. medeniyet medeniyet hem aydımçılıktır da. Şurada 58-nji maddada raýat hakynda ýazylan. Türkmenistany goramak her bir raýaty mukaddes borçudur. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam üçin ähli umumy harby borçlary bellenendir. O ne için bu tayda? Neme deyip geçmendir. Adam. Her bir Adam raýatyň çağlar mukaddes gitmeýän borcu kişilerde. diye. Orada entegem erkek adam deyipdirler. Erkek raýat gelişen däldir de. Näme üçin degende raýatyň çağalary gidýär. Hava. Adam çağalar gitmeýär. Gaty ağır bir zat bu. Hmm. 62-nji madda. Adam özüne ve yakın garyndaşlaryna garşy görkezme ve düşündürüş bermeýe mecbur edilip bilinmez. Psihiki ya da fiziki täsir etmeýän netijesinde şeýle hem gaýry bir kanun usullar bilen alınan subutnamalaryň ýuridik güýji ýokdur. Aa. 63-nji madda. Her bir 60 döwlet her bir adama ýuridik kömeği almaga bolan hukuky kepillendirýär. Kanunda göz öňünde tutulan hatalarda ýuridik kömek töleksiz berilýär. Nerede gördüňiz ýuridik raýatlara ýuridik yani töleksiz berilendiğini? Barmy Türkmenistanda şunun ýaly? Ana hiç ýok. Gyzykly, hawa bular Şurada bir zat ýadyma düştü. Kanunda göz öňünde tutulan hatalarda ýuridik kömek töleksiz berilýär. Bular bu ýuridik nemeler değil hatalar. Sadece bir pasportyňda, metrikada, pasportlarda bir harp ýalňyşlany üçin hem adamlar näçe gezek şu zaksa katnaýanlaryny bilýän. Özleri bu yazanlar şu zaksta yazılan ýalňyş yazanlary üçin näçe gezek katnady. Hem pulun gidýär, hem wagtyň gidýär. Hem işten galýar. Men özüm näçe gezek katnadym şunuň üçin. Harp ýalňyşlany üçin. Indi biz bu nemäni jemläp owa gurum nedele. O maddalar okuduk, o deňeşdirmem görürsüňiz. Neme ýerem bar? Owa aňyrsynda ýörütemi dälmi diýip onu özüňiz karar berin. Ýöne şu taýda aýdylmaly bir neme bar. Gönü bir zat bar-da. Olam ýene şu konstitusiýanyň ýoklugyny suwut edýän bir zat bar. Adamyň we raýatyň diýilen yeri eýem şu konstitusiýanyň güýjüniň ýoklugyny görkezýär. Şu konstitusiýa boýunça o hiç adam edip bolanok, hiç adam şu boýunça bir zat edýän bolsa biri o jenayetkardyr. Ýa. Ine
nemeleri var. Ova yine yazıptır. Ova Aşgabat'a girecek olsam toprak bastı. Parasını tölemeli ya. 50 manat deyip eşittim. Yine bilýäňiz mi, habarymyz var mı? Velayetden bir işin bolup ama ova barsan Aşgabat'a. Näçe gün galjak ova o pelançy gün onda günüňe 50 manattan tölemeli sen diýýärmiş. Evet. Ova girişde yankı nemeden. Gaty üýtgeşik bir ýagdaý. Onda o ayrı bir mesele. Umuman raýat bolsaň şeýle bolýar. Ýöne häzir şu yankı nemänem alaly şu taýa. Ine şu konstitusiýanyň ýarawsuzlygyny görkezýär. Bilmedim dogry söz boldumy? O adamyň we raýatyň hukuklary. Yankı ayrı aýratyn bir hukuky bolup bilmeýär. Birinciden o adam diýip alyp gidilýär. Ýa-da kişi diýip alınsa hasam dogry adam aslında erkeklere berilýän bir neme. Biz Türkmenistanda näçindir aýallara da adam diýerler. Kişi bolmaly, şahs ýa-da. Türkçede birey diýerler. Indi şu ýa-ni şu yazgı sebäple ýa şu konstitusiýa ýarawsuz ulanışda däl. Aýdyljak bolsa diňe adam diýip geçmeli. Eger şular adam sözüne dogry görýän bolsalar, mysal üçin diňe adam diýip geçmelidir. Näme üçin? Sebäbi başda ine şunu ýazýarlar. Orda Türkmenistanyň konstitusiýasy. Şonuň üçin aýratyn belli etmeňe gerek ýok. Türkmenistanyň konstitusiýasy diýip ýazýan, soň içinde galan adam diýen. Näme diýmek bolýar bu? Türkmenistanyň içindäki adamlara değişli. Eğer Türkmenistanyň ýurtdaşy däl, ýöne adam bolsa, onu aýratyn belli edersin. Ýa başga bir ýurduň watandaşy ýa-da ýurtdaşy bolan halatynda diýip o maddaň ýazarsın. Olar üçin aýratyn belli edip geçýär. Olar adatdan daşar bolýar. Sen eýýäm Türkmenistanyň konstitusiýasy diýip aýdýan bolsaň Türkmenistanyň yurttaşlyk hukugyna eýe bolan her bir adamyň nemesi alınýar. Bu taýda ine näme üçin? Adamyň we raýatyň diýerler. Näme esasında? Maddalar da var. Okap verdim. Ayrı Ayrı maddalar hem var. Olan has neme diye hasam şüphen arttırıyor. Bunlar näme üçin? Hem ayrı maddalar var hem ya Kur'an ulayın çıkaran wagtları o döwlet adam üçindir diýip çıkardılar şonu. Yankı nemeler, hramflar. Emine sen 1924-nji ýylda konstitusiýany bir paylaşdyň bir wagtla. Sen şunu okadym, men okamadym. Okadym mı şunu? Okudum. Şunda şu adam raýat dep hazır bu konstitusiýada ýazylan ýerinde näme dep ýazylan? Neme onu dol neme däl de. Häzir ýadyma şonok onu tapsam häzir şu taýda açybam bilerim aslında. Yani şunu bir neme etsek görsek. Onu häzir açjak bolsam köp wagt gerek bormy? Ýöne o 24-nji ýylyň konstitusiýasy şuň esasynda ýazylan. İşçi hukmunda görýär. Kommunizm nemesi esasında ýazylan. Kul diýelim kısacası. Olam kul bir nemesinde ýazylan. Neme üýtgeşik bir 100 ýyldan bäri bir adam şekilli bir zatymyz bolmadyk ýöne. Hiç kim çıkıp şey tankit etmendir de. Adam we raýat diýär. Bu Türkmenistanyň konstitusiýasy diýen bolsam, diňe adam diýip geçilmelidir. Konstitusiýa her bir adam üçin, değişli bolan üçin adam diýmek yeterlikli, umum mana gelýär. Adam diýilmek yeterlikli. Näme üçin? Türkmenistanda hemmekme deň şertler, deň hukuklar berilen ýa-da deň hukuk gazanan adamlar. Soň sen bu taýda hem adamyň we raýatyň diýip geçýän bolsaň, näme de diýip ýazanok da şu taýy we ýerine ýa-da diýip
O ya da deyip geçse de yeniden bir demedik bol ya da. Ne o? Aa, katı kızıklı indi adamın ve şu tayda da yazıyor adamın ve rahatın hukukları diye konstitusiyada görkezlen. Diye son ayratın aşağıdan görkezip başlıyor. Nähil bir ýanky bir nejis ýürek ulanjy bir konstitusiýa bu. Hram fungyna şey dip ýazyp keýp alýan bolmaly bu adam. Hmm. Şu Türkmenistan 28. maddenin üstünde biraz durup geçelim de Türkmenistan'da adamın ve raýatyň hukuklarynyň ve azatlyklarynyň deňliğini Hmm. şeýle hem milletiniň, teniniň reňkine, jynsına, gelip çıkışına, emlek hem wezipe ýagdaýyna, ýaşaýan yerine, diline, dini garaşyna, siyasi ynam yktydadyna ýa-da gaýry ýagdaýlara garamazdan adamyň we raýatyň kanuny ve kaziýetiň öňündeki deňliğini kepillendirýär. Deňliği benim aklıma O takıldı. ştaýda ina adam we raýatyň kanunyň we kaziýetiň öňündäki o deňligini kepillendirýär diýär. Men hayran galaýmaly adam hawa. O düşünükli raýatym bular raýat o watandaş manysynda ulanýarmyşlar. Hamala şey diýerler özleri. Ýöne adamyň we watandaşyň diýip borma. İkisini näme üçin aýratyn alýar? Mysal üçin eger watandaş manysynda bolsa da. Ýok, watandaş manysynda dälligi üçin. İki sınıftan ibaret Türkmenistan. İki sınıfa aýrypdyrlar. Biri adamlar, beýlekler hem haýwanlar. Göskün Ova. konstitusiýada ýazylan bu. Son bulam näme üçin ýazýarlar bunu halkara näme Birleşen Milletlere giren wagtyň konstitusiýanyň bir nusgasy bolýar şo taýda. Birleşen Milletlere konstitusiýasy bolmayan ýurt girip bilmeýär illeşler. Aýratyn konstitusiýasy bolmaly şo ýurtun. Öz ıhtiýarly bolmaly giri şey ýanky nemesi düzgün tertibi şeýle de. Bular şu konstitusiýany eger Birleşen Milletler bolmasa hiçem ýazmaýarlar, geregem ýok. Ay çerçap hazır 27 sahypa bolsa 10 sahypalyk bir zat ýazýarlar. Türkiýanyň nähili 74 sahypa Türkiýanyň konstitusiýasy. Hemme adam o düşünükli we ýanky tarihlary bilen bile berilen her bir zatym. Haçan üýtgedildi, nädip boldy, näme boldy? Bizde hiç zat ýok. Gönü düz näme diýerler ona? Roman formatında, fontunda bir yazılan ve fontlar hem bir menzeş. Bula bine şu resmi sahypa ýokarda. Gaty utanç verici bu zatlar. İksan aýratyn sınıpyň bardygyny suwd edýär ýene şu sözlemler Türkmenistanda. Bir adam sınıpy var, bir hem goýun sürüsü sınıpy var. Raýat. Göskün aýdyp duran konstitusiýada ýazylan hakkımız, hukukumuz göskün görkezip duran şunu. O illeşler ine siz näme pikir edýäňiz? Türkiýanyň bir kinemelerini okalama. Belki oka şu herkeste bir yazılanı ben bilecekti şu. Şu ine gönü öňme gelen okajak şu taýdan. Temel hak ve hürriyetler. Temel hak demek fundamental hak. Hürriyetler hem erkinlikler ya da azatlıklar. Hürri diýerler, hürri. Näme hürri eşek diýip näme aýdýandylar. Hürri diýmek son derece azat diýmek. İki r'ye gelýän bolsa son derece manysyny goşýar. Temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın diye başlarsanız yani şeyin o yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlanabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne
ve ruhuna, demokratik toplum düzeninin ve layık cumhuriyetin gereklerine ve ölçülülük ilkesine aykırı olamaz diye yine nahil nemedip yazıptırlar. Şu tayda bir insanın hak ve erkinlikleri barada söz eden vakti o neme diye konstitusiyanın sözüne ve ruhuna diye. Ondan sonra demokratik toplum düzenine, demokratik cemiyet düzenine ve layık cumhuriyet. Yani cumhuriyet sözünü biliyorsunuz, köpçülükleyin yurdu dolandırmak demesine cumhuriyet değil ya. Köpçülükleyin dolandırmak için hem layık bir adam gerek. Yine layık bir adamı getiriyen, saylayan. Şu adam o vaatlayınca nem etmek için, şu iş etmek için layık. Misal için. Ya da tapalı yok. Devlet idaralarında da layık olmalı adam. Şu vazife. O Katliam şunun söz konusu o geliyor. ilkelerine diye kriteryalarına aykırı olmalı değil diye. Yani ters olmalı değil. Yine inanıp biliyorsunuz mu biliyorsunuz yok mu Türkmenistan yazıya o bu devletin demesem yok. Cumhuriyet mi ne mi bir devlet formatı yok bizde. Tamam. Yine bu tayda temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanması diye. Ödevler diye nemeye geçeceği de cevapkarçılık. Ya da nemelere. O şey dip gidiyor. Bu taydan kendi okuyup durmalı yani yazsanız yine yabancıların durumu diye. Şu tayda ayratın bellep geçeceği de yabancıların durumu deyip. Bilmedim bizde de var mı yok mu yani. İki statusun varlığı görünüyor. Bir adam statüsü var, bir hem rayetlik statüsü var. Binanzakta. Umuman şeylere o illeşler sizem özünüzüm o internete yazsanız çıkıyor. Okuyan bağırlan deneştirin. O näme diýipdir, näme goýupdyr, näme diýjek bolupdyr. Ýa-ni Hıram şahyr. Kendine şu konstitusiya neçe gezek? 8 gezek mi değiştirdi sen konstitusiya? Mene on dol nemesini bilemok halmurada bilýän aýdy. 8 bolba mümkin. Şu 8 gezek değişen bolsa, benim bildiğim şu 8 bulmalı. Şu değişenli, bu adamda yazılan kan maddeler var ya, şuları значит özlerine gerek maddeleri yazıp değiştirdiler bunlar. Mawa. Hawa bu nemeleri eşitip diye pasport takadyry düzeder mi düzetmez mi bular izah etmekden hem gorkýarlar. İzah etmek olar üçin ölüm diýmekdir. Häzir ine Orsiýadan Ukraina urşa girdi. Indi urşa ýeňiben bilen ok. İzah etmekse de Putiniň soňuna gelýär. Böyle şeyler bir ýagdaý da bularyň kam. Biz aýdyp dursa o raýat söz öňkiler ýaly köp ulanyp bilen oklar. Olar näçe köp ulansa şonça da halkda eğer gahar gelmejek bolsa da gahar gelýär. Birikýär da. Bu zatlar birigen zatlardır. Şu ýalňyş zady gaýta öňden aňyrdan bärden çykyberse soň adamlar gaharlanýar. Soň ýa-ni ayaklanmagy üçin bir taýýarlyk bolýar da bu zatlar. Adamy taýýarlaýar. Yine aslında diye 3 gatlak var diye garip orta bay gatlak. Bizde Faraon ýaly Gurban Ulmaş galası var. Beýlekler bu gatlak diye. 2 gatlak var bizde. Bizde 2 Kaç gatlak var. gatlak yerden var. Şeylere hildeşler hava pikirlerin görün ne ýaýradyn hava sizem bir demelerinizi yazın. Bizim aynen şu gör közjeklerimiz şu köp bagtdan bärine aýdyp gelýäs. Hiç bir zat ýöne ýerden bolanok Türkmenistanda pikir edýär adamlar. Ýa-ni
Gurbanoğlu Ervet bolan üçin garyp düşdük bu diýdi. Giň işleýin hemme taraplayın işlenen bir zat bu. Konstitusiýamyzda da açyk görkezlik dur. Pasportumuzda da var. Ýurdun içine girip çykanda da var. Telefonlarymyz ulananda da var. İnternetleriňizin o tezligi, el yeterligi hemme zatda bar görünüp dur. Ýöne ýere bu zat düýpli işlenýän, aňyrdan gelýän bir imperiýanyň edip biljek işi bu. Çöküp barýan Ors imperiýasynyň eden zatlary. Biz hem bunu garşylyk görkezmelidir. Ama gaňryp beýlini bükmelidir bunu. Bu işin başgaça da o öz özünden düzelmeýär. Öz özünden şu ýagdaýa gelýänini şahyat olduk. Näme edeli jemläp berelim ha? Böyle. Mene jemledim şeýdip öz nämämi. Başga da artık maç Okasınlar, näme? yurttaşlar okasın, alıp eline şu konstitusiýany okasın. Dikkatli okasınlar, görýärler berde köp zat var. Aha. Saňam şu emigrasiýa kanunlary bar. Migrasiýa kanunlary. Şulary hem okasınlar. Awa migrasiýany aýratyn bir ele alars. Migrasiýa aslında bu ýanky migrasiýa daşary ýurtdan gelen adamlar bilen gyzyklanmaly. Başga ýurdun ýurtdaşlary bilen gyzyklanmaly bir gulluk. O bizde içindekiler bilen gyzyklanýarlar. Ona aýratyn alarsa ele. Onda bolýar Aeroportda duranlar hem migrasiýa şu. Hawa şonuň üçin şeý dip özüni alyp barýarlar olar. Ýa. Eýle. Onda jemläýeli şu taýda. Böyle. Ýene-de näme der? Silleşler sag bolun. Dinlänimiz üçin, pikirlerinizi ýazanymyz üçin.